Hormatly prezidentimiz Hatyry günü münasibetli geçirilýän şäherlere gatnaşmak üçin paýtagtymyzyň günorta gün matar bölegine ýerleşýän hemde gaýdusuz gahramanlara uly sarpa Türkmen halkynyň özüniň beýik geçmişine hormat goýmagynyň öz bolşly nyşany bolup hyzmat edýän halk hakydasy ýadygärlikler toplumuna geldi. Ilki bilen bu ýerde Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Soňra arkadagyly gahrman serdarymyz 1948-nji ýylyň ýer tiremesinde gurban bolanlaryň ýagty ýadygärligini hatyralap, ruhy tagzim ýadygärligine gül lesesini goýdy. Soňra hormatly prezidentimiz mehriban watanymyzyň erkinligi, onuň bagtyar geljek urunak söwüşlerde baş goýan gahramanlaryň hatyrasyna bina edilen milletiň ogullary ýadygärligine gül lesesini goýdy. Soňra hormatly prezidentimiz Baky Şöhrat ýadygärligine gül lesesini goýdy.
Biz 1948-nji ýylyň 5-nji oktýabryndan 6-njy oktýabryna geçilýän geýjesinde şehit bolanlaryň ýagty ýadygarlygyny hatyralaýar. Tebigi betbagçylyk 170 000-den urak adamyň ömür tanapyny kesdi. Türkmen paýtagtyny weýran etdi. Şol pazygyly wakadan bäri näçe wagt geçdi-de mehribandary hemde ýakynlary barada hakyda häzirki nesilleriň yüreklerinde baqy ýaşar. İyileşlerimiziň müňlerçesi 1941-nji 1945-nji ýyllaryň urşunyň Tewiş meýdanlaryna mertlik, harby borjy wepalylyk, mehriban topragymyza çäksiz süýgü görkezdiler. Olaryň hataryna 1948-nji ýylyň pazygyly ýer titremesinde gurban bolan 1941-nji 45-nji ýyllaryň urşunyň gazaply tewišlerine gahramançylyk görkezen ilhalar insan, mugollum we tutuş ömrüni asylly işe, ýaşlary terbiýelemäge bagşlan hormatly prezidentimiň garratasy Berdimuhammed Annaýewa mar. Hakyda geçmişi we häzirki döwrü baglanşdyryp Türkmenistanlaryň täze neslini ýagty geljege tarap anamly öňe gitmäge, halkymyzyň gahramançylyk ýolyny dowam etmäge ýardam berýär. Türkmenistan iriz watanymyzyň adatlygy, mehriban topragymyzda paragatçylygy üpçün etmek uğruna şirin janlaryny gurban eden ogullary we gyzlaryny hemişe ýatda saklap, daşar siýasy strategiýany durumça geçirmekde. Paragatçylyk süýjülük siýasatyny erge, dünýäniň halklary we döwletleri bilen dost dogunluk gatnaşyklaryny ýola goýýar. Türkmenistanyň Milletler Birleşigini öňe sürýän başlangyçlary, garaşsyz bitarap döwletimiziň paragatçylyk süýjülük ýolunyň miýdemezligine şaýatlyk edýär. Biziň hakydamyz, ýaşul nesle bolan çäksiz hoşallygymyz paragatçylyk goramaga, garaşsyz türkmen döwletiniň okgunly ösmegine, jemgyýetde şöhraty ata-babalarymyzyň bilent insanpörwerlik däplerini aýyl saklamaga gönükdirilen anyk işlerde öz beýany tapýar. Hormatly prezidentimiziň bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne öňde goýan möhüm wezifeleriň biri Aşgabaty hassa gülledi bestirmekden baratdyr. Paýtagtymyz Sewitleýin paragatçylyk döreji merkeziň derejesinde şäher gurulşygynyň döwrewap däpleriniň esasyna hemme taraplaryň awadanlaşdyrylýar. Amalaşdyrylýan ýeger türlü işleriň esasy maksady Türkmenistanlaryň awadançylygyny we hemme taraplaryň ösmegini üpçün etmekden, halkyň hal ýagdaýyny hassa gowrandyrmakdan, her bir maşgalanyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýoklandyrmakdan ibaratdyr. Hormatly prezidentimiz bugün ýurdumyzda hatyry günüň geçirilip ütün geçenleriň ýatlanýanyny aýtdy. Şeýlekem arkadagy gahraman serdarymyz ütün geçenleri hatyralap, gülleseleriniň goýlanlygyny belläp, berilýän sadakalaryň, edilýän doga dilekleriň kabul bolmagyny dileg etdi. Hatyra çäreleri tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz birden ugrady.